Özüňe ogurlyga gelýäň, aýakgabyňy çykarma bolýaň-laý. Geçiber-de. Hemme zat akkuratny bolsun. Sen, sen beýle, men beýle. Näme gygyrýaň? Tapdym bir zat. Azyl kagyz. Öýüň eýesi. Eşidýäňmi aýalyga? Siz kim? Biz ogrular. Murat walla. Adym aý. Ya biz neme intelligent ogrular. Akkurat. Uly il gije barýar, biz gündiz gelýäs-de. Özem diňe baýlara barýas biz. Eee, biz baýlaryň maşgalasyna degişlimi? Waý, gowudygyny. Sylagyňyz uly raýonlyga. Neme, bir ýarym sagat bäri aýlanyp bir öýüň içinde. Neme, gymmatly zatlaryňyzy ýa pullaryňyzy, gyzyllaryňyzy tapmadyk. Nirde goýýaňyz? Şony ara ýoldaşym mendenem bukýa. Hmm, ýöne meň başga zadym bar. Brand free. Täsin arassalaýjy. Şuň şo gymmatly zadyň. Hawa, zenanlar üçin gaty gymmatly. Siz muňa düşüneňzok erkekler. Güýçli hapalary tegmilleri aýyrýar. Diňe matalar däl, kafelem arassalaýar, aşhanadaky hemme posudalary, gazy, onnoň ýene näme ýuwulýan bolsa hala çenli arassalaýar. Esasanam adama zyýansyz. Wiý, bäriňe näme boldy? Ýaňy ganady-la. Hä, hapalanypdyr, hä? E, şoň üçin Brand Free-niň salfetkasy. Ýörite. Bu salfetka näme etýär? Hemme hapalary aýyrýar. Maşynyň ýagy degsin, nahar naharyň ýagy degsin, kosmetika degsin. Ýolda ýanyň bilen alyp gitýäň sumçkaňda boldy. Ana boldy. A bu bolsa ak we reňkli eşikleri arassalamaga kömek edýär, öz reňkinde saklaýar, üýtgeýän ýeri ýok hiç hili. Şuny ýuwarly aýalyga gaýrat. Onnoň şeýle goýup goýmaly. Ol özi agartýar. Hawa, özi agartýar. Eger aýrylmaýan kirler bolanda, hapalar. Ine melem bar. Melinem aýrylmaýan ýerleri bolýar. Şoňa şeý diýip çalýar. Şeýleräk. Indi bu zatlar diňe siziň öýüňizde barmy? Ýok, ähli marketlerden tapyp bolýar, arkaýyn, amatly bahadan. Ýaňky tualet bumagaňyz ýanyňyzdamy? Ana, şu size gerek bolşy bar. Ýoldaşym geldi. Zordan güýmedim-ow, şu wagta çenli näme etdiň? Hoş gelipsiňiz myhmanlar. Hawa, geldim goý ahyram. Pullary nirde goýýaňyz aýam? Pul gerekmi size? Reklama nätdi oglanlar?